Sen ähli sünnetiň etigadynyň halafyny aýdyp otyň. Kitabyňy gelip düzüpdiň Mebahisi muhimmi etigadi diýip. Haraplapdyň, ýykypdyň, dargadypdyň sen Maturidini şu gepiň bilen. Sen ähli sünnetiň gepi däl sen diýen zatlaň bu ýerde. Näme diýýär, kitabynyňda at goýup dursuň diýýär, Mesali muhim etigadi fekhi diýip diýýär. Indi ahyrda näme diýýär, haraplapdyrsyň, ýykypdyrsyň, dargadypdyrsyň. Kimi? Kimi dargadypdyrsyň? Agydy Maturidini diýýär. Ýagny meň kitabym kinjäniki üstünde üç däne ulakan ähli sünnetiň ulakan ulamalarynyň tagriji bar, täidi bar. Olar şu bähde düşünişmäpdir. Men ýagny Agyly Maturidi nabud edenligimi, dargadanlygymy sen Abylhalyk ahun Kemaly musulman doganym gelipde şu gürrüňe düşünişipdirsiňmi? Üçlenji jelese Abylhalyk ahun Kemalynyň elmi we ahlagy ýalňyşlary hakynda. Bu jelse mowzugymyz-da bolsa şuň üstüne dykgat ediň we-de bir elmi bäs. Wagty bir adam, fark etmeýär heleý bolsun, erkek bolsun, Lä ilähä illallahu Muhammedu Resulullah diýýär, ygrar edýär, şol musulman bolýar, muňa hiç bir şek ýok. Emma aýa şi men musulman diýip duran erkekmi ýa zenan, mumkinmi ki şi mu'min bolmasyn? Mu'min diýip kime diýilýär, inşa jaýynda gürrüň ederis. O tarapdan, Aýa bir Lä ilähä illallah Muhammed Resulullah diýen erkek ýa zenan eke musulman bolugly, haýsy bir hatasy derekli, haýsy bir günäsi derekli, haýsy bir ýalňyşlygy derekli, sende noýe musulman şoňa dolanyp sen musulman, mu'min däl sen diýip aýa hökm etmeklik dogrymy ýa dogry dälmi? Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Abylhalyk Kemalynyň adyny tutmaklygym bilen şaýat sizde şübhe dörän bolsun. Ki, Amanlahym bu bir täze gürrüň döretdilemi? Ýa ýok şol gadymky gürrüňmi bi? Şu gadymky gürrüňiň yzymy? Ýa täze gürrüň döretdiler gynansak-da. Gadymky gürrüňden habaryňyz bar. Türkmenistançy doganlaryma şonuň üçin gürrüň berip durun. Gadymky gürrüňimiz näme? Ony bir açyklap bersem gowy bolarmyka diýen. Bir näçe ýyl mundan owal şi Ýokary Bakada, Türkmenistanyň Ýokary Bakasynda, Şähri Farabyda, Ahmet han Gurampur tagsyryň obasynda, hüjresinde şo bilen pikirdeş, ugurdaş, akydadaş türkmen ili arasynda, hulasy aşagy Bender, ýokarsy Jergelan, ilerisi Garabulak, muhtelif ýerlerden üýşüp şo taýda bir gurluşyk gurdular. Habaryňyz bar dälmi? Gürrüňde äsli gürrüň näme meň kitabymyň üstünde. Biziň alyp barýan sürgimiz Elhamdülillah wel minne Hanefi mezhep. Şu Hanefi mezhep boýunça laýwlarda, göni ýaýlymlarda, sorag-jogap bölümlerde biz nagadar mesailden Hanefi mezhep şeý diýýär, şeý diýýär, bu-da kitap, bu-da delil diýip açyklap berip ugramyzda, Olar şo biziň aýtýan kepleminiň gybalynda Hanefi mezhepden delili bolmadygy derekli şo taýda bir üýşmeleň gurup, gyýkjyk edip, ýok-ýok töhmetleri biziň üstümize has-da meň üstüme ýükläp, şeýdip gyýkjyk bilen ýeňäjek boldular, bilýäňmi? Elbetde men olaryň jogabyny şo taýda berdim ki, bizi owal-ahyr Allah gyýkjyk bilen ýeňip bolmajagyny aýtdym. Muňa näporum ýeňip boljagyny aýtdym şolara dogry şo taýda. Bolsam indi şo taýda hulasa şola jeleseleriň ahyrynda üç däne öz ahullaryna hasdan has dessur berdiler. Öz bütin ahullarynyň içinden üç däne ahun seçdiler, birine Nälet Abylhan ahun Kemaly diýilýär, birine Hewil ahun Igdili diýilýär, birine Rza ahun Nasyry diýilýär. Bulara näme wezipe berdiler? Muhtelif wezipeleri şi meň ýazan kitabymyň gybalynda, berýän gürrüňlerimiň gybalynda, hulasa şular öz duýgularyna görä, öz düşünjelerine görä Hanefi mezhepden şoňa delil tapyp bermeli boldular. Ozal olar wideolaryny çykaryp başlady, bir tarapdan men-de jogap berip başladym, bir, iki, üç, dört, bäş her gaýta boldugyndan Ahyry bular jylla jabap galyp, jogap tapmany, näme etjegini bilmäni ümsüm bolup-da oturdylar, şo gürrüňde şo barşynda galdy ol. Wa näçe ýyl boldy ol oňa. Emma gürrüň indi nireden täzeden döräpdir gürrüň ştada-da bi gürrüň Türkmenistançda ogurlaňsyny. Biziň şu wideolarymyz TikTokyň üstünden, Facebookyň üstünden, şo suratynda, YouTubyň üstünden, Instagramyň üstünden bütin dünýä türkmen ili arasynda elhamdülillah ýaýragly. We türkmenistançy doganlarymyzdan-da şulara şägirt bolup, şulardan elinden ahun bolup, molla bolup, şo tada şularyň sürgüni ýördüp ýörenler bar. Biziň wideolarymyz şodak ýaýrapdyr, ýaýrapdy hom bular biziň aýtýan geplerimiziň gebalyny hom biziň awal-ahyr Alla arkamyz Hanefi mezhep diýip dur. Mezhepde bar zady biz bar diýýäs, ýok zady ýok diýýäs. Onuň şu dagda jawan oglanlar olaň ahunlar mollalaryny sorag astyna salyp, Ahun aga nirden aýtýaň, nirden diýýäň diýip başlamaklaryndan soňram olarda jogaplar ýok. Indi şular jogaplaryň ýok bolşy ýalak şolaň gadymky wideolaryny, şu Al-Halakyň Kemali, Hümilahyň Egdiliýew, şolaň gadymky guran wideolaryny Meň jogabyýelemden habary bolmaz ýerden diýip aýdaýyn-da, şolaň aýdan keplerini, oklan şöpelerini orta ýamaşjadan getirip-de, şony internetiň üsti bilen fezaýy mejazyda şindi ýaýradyp başlagyly bular. Halynki olaň aýtýan kepleriniň ýüzden 90 bäşine jogap berildi, bolsa bir bäşine jogap berilmän galdy, o-da näme, ýaňky aýdan gürrüňim. Çünki olar lajawap galdylar, meýdany boşatdylar, soňra ümsüm bolup oturdy, men-de galanyna jogap bermedim. Indi şu arada şol jogap berilmän galan gürrüňiň içinde bir näsanagy bar. Şolara ýamaşadan jogap beresim gelýär. Çünki şöpe orta oklansa, adamzadyň arasynda fark etmeýär, aýal bilen erkegiň arasynda, patyşa bilen raýatyň arasynda, patyşa bilen weziriň arasynda, ussat bilen şägirdiň arasynda, millet bilen ulamanyň arasynda etimat diýip bir zat bar. Ynam diýip bir zat bar. Şu ynamy şübheler bilen ýykýarlar. Şübhe orta gelipdi, ynam ortadan göterildimi, seň gözüň ýaşyny dama-dama gürrüňde berseň barahym, o tarap saňa ynam etmeýär ýaly. Etimat ortada gaty bir möhüm zat ýaly. Şo taýdan pygamberler şübhesi alnanda, Allah tebarek we taala Kuranda Ýasin wal Kuranil Hakim inneke leminel mursalin diýip kasam içip Hudaý Taala pygamberiň hakdygyny sabyt edipdir. Bu günki biziň hakymyzda Kuran diýjek bolup duranok, gerekli bolýar ki biz şu şübhelere jogap bereýlik. Onda aýtjak bolýanym, hawa şol gadymky gürrüň, bular täzeläp geldi. Men hem mejbur boldum şo gürrüňleri täzeläp-de ýamaşadan açyklamalar bereýin. Ol açyklama ýa owal berlipdir, olary ýaş oglanlar boýun alyndy, inşallah olaň bölek gürrüňini getirip-de, men beren jogabyýedim öňünde goýup-da, musulman doganlarymyza inşallah hödürlärler, gyzawat hem siz bilen ýaly. Ol jogap berilmedik galan zatlar inşallah men ýamaşadan jogap bereýin ki bir bölegini Alla nesip etse, Şu gün şony jogap bermek niýetim bar. Başda Abylhaz ahun Kemalyň öz bir aýdan gürrüňini eşdeýliň, bir gulak eşder ýalak däl. Ýene bar ahym bir bir zady men kitabymdan dogry düşünişmäpdir. Şu dogry düşünişmediniň gybalynda bir ahlak bar-da Aman ahun sen beý diýýäň kitap beý diýýär, ýok agzyna bir kepler alýar gardaş. Ýene gulak eşder ýalak däl. Bir azajyk wagt öz aýtýan gürrüň bilelikde eşdeýin, taýynçlanda men baraýyn bir mudar soň açyklamasyna. Haýyş etýän şu gürrüňi goýup beriň. Emma bulaň aýdany, Küfrün dune küfrin, sen gelip aýdypdyryň bu ýerde, Annal muslime kad ýekunu mu'minen fi bagdil ahwal we la ýekunu mu'minen fi bagdiha diýip aýdýaň. Şerhul Akaid Alame Nesefiniň düzeni, Buharada ýeksere dersi we Maturidiniň I'tigadaty barada, usuly kelamy barada iň mu'teber tälim kitap şu. Beýleki ulamalaň hemmesi şuňa şerh ýazyp iftiharlar şuňa şerh ýazdyk diýýär. Sen iman bilen yslamy fark etdirdiň kitabynda. Mu'min kä wagty musulman bolýar, emma kä wagty musulman bolmaýar. Al imanu wal islamu wahid diýýär. Şerhul Akaidun Nesefi safe diwiste dahda. Iman bilen yslam ikisi bir. We ýene hem edamede aýdýar, We bil jumle, la ýesihhu fiş-şerg, dogry däl şergde, en ýuhkeme, hukm edilmekligi, ala ahad, bir adama, bi ennehu mu'minun we leýse bi muslim, şu adam mu'min, musulman däl diýip. Aw muslimun we leýse bi mu'min, ýa o adam musulman, mu'min däl diýip hukm etme dogry däl, we la na'ni bi wahdetihima siwa hada, ikisi bir diýmede şundan başgany kast etmeýär. Sen bu kitabyny getirip otyryň. Fe kullu mu'minin muslim we leýse kullu muslimin mu'min. Emma Şerhul Akaid Nesefi Maturidiniň magzy, kalby akyda barada şu kitapnama aýdyp otyr we Al imanu wal islam wahid diýe ikisi bir we ýenem aýdyp otyr. La yasihhu fi şer'i en yuhkama ala ahadin bi ennehu mu'min we leýse bi muslim ew muslim we leýse bi mu'min. Sen dogry däl diýen zadyň bu dogry däl diýýär. Sen ähli sünnetiň itigadynyň halafyny aýdyp otyň. Kitabyňy gelip düzüpdiň mebahisi muhimmi itigady diýip. Haraplapdyň, ýykypdyň, dargadypdyň sen Maturidini şu gepiň bilen. Sen ähli sünnetiň gepi däl sen diýen zatlaň bu ýerde. Inänekem aýdan gürrüňini bilelikde eşitdik we gördük. Bäs bäsi elmi. Agyr gürrüň. Gawy açyklanmasa, gawy düşündirilmese. çyn bitin gawulyk bilen oklaşyp, aýdyşyp, ders aýdyşyp, belki, öz şägirtlerine ders bermedik ahun molla şi Abdylhalyk ahunyň şi elmi bähsi orta oklap-da, Meň delilem iki kitapda bar ony bir çetjagazyny okypda şu suratynda geçip gitmekligi bilen muny ne düşünip bolar we ne millete düşündirip bolar. Indi gürrüň heniz oň üstüne däl. Elmi bähsiň elmi gysmysyna inşallah bararys. Ýöne şu bendäň adama şi edip ýüzlenişini aýtýan-da. Eşitdiň näme aýtýan zadyny. Näme diýýä? Ýalan maglam bolar men billä. Eýne öz aýdan kebini ýazdym. Sen ähli sünnetiň etigadyna halaf aýdyp otyň diýýä-de. Hop men nirde aýtdym sen men kitap açypdyryn adresyny aýt aman ahun sen palan kitapdan palan kitapdan delil getiripdirsiň diý. Sen şo millete okyp ber-de sen. Aslynda diýýä sen ähli sünnetiň agydasy däl diýýä seniň bu ýerde aýdyp duran zatlaň diýýä-de. Soňram-da diýýä kitabynyň adyny diýýä kitap ýaly şu kitap. Meň öz ýazan kitabym alhamdulillah, 4 ýyl şoňa zähmet çekdim, şuň seni gözüm eýneki boldy. Hawa. Adyny Mesail Muhammet Etagal Fykhi dakdym. Näme diýýär, kitabynyňda at goýupdyrsyň diýýär, Mesail Muhammet Etagal Fykhi diýip diýýär. Indi ahyrda näme diýýär, haraplapdyrsyň, ýykypdyrsyň, dargadypdyrsyň. Kimi? Kim dargadypdyrsyň? Agydy Maturidini diýýär. Ýagny meň kitabym kinýäniki üstünde üç däne ulakan, ähli sünnetiň ulakan ulamalarynyň tagrizi bar, täýidi bar. Olar şu bähde düşünişmäpdir. Men ýagny Agyly Maturidi nabud edenligimi, dargadanlygymy seni Abylhalyk Kemaly musulman doganym gelipde şu gürrüňe düşünişipdirsiňmi? Hop indi baraýly gürrüňiň açyklamasyna. Esli mowzu şol, ýagny gürrüňiň başyndaky aýdan gürrüňim. Bir adam bar, her edýän erkekden. La ilaha illallahu Muhammedu Resulullah diýýär. Bul adam maňa näme diýilýär? Musulman boldy diýilýär. Emma aýa mümkinmi keşimi musulman diýip duran adam şu aýdyp duran kefini ýürekden etigat etmedik bolsun, ýürekden kabul etmedik bolsun. Aýa şeýle bir zat mümkinmi? Setde-set mümkin zat. Pygamber wagtynda munafyklar barmyşdyk. Ve min ehlil medineti meradu alen nifak. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdirler. Men musulman diýipdirler, emma batynan şony kabul etmäpdirler. Gürrüň hem şoň üstüne. Ki gynansak da Abdulkadyr ahun Kemali musulman doganymyz şu iki däne gürrüň gaçdyrygly. Haýsy iki gürrüň bir gürrüň. Bir adam eken la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir da indi. Men indi musulman şoňa dolanyp sen musulman mu'min däl diýmekligim dogrumy? Dogry däl. O nädip dogry däl? Şony men oň içinden habarym ýok. Hiç kimem hiç kimiň içinden habary ýok Allah Tagaladan başga. Başga bir adam ýa sen garşy durupda sen la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýýärsiň. Emma sen musulman bolun sen mu'min däl ýagny içerden şuny ýürekden sen şu aýtýanlaryň kabul edilsiz diýip haýsy bir adam haýsy bir adam aýdyp başarar? Hiç bir adam aýdyp başarmar. Şo taýdan hokm etmeklik dogry däl. Emma wakyýat halyky jamaada bar zat, meň kitabymda getiren gürrüňim şo gürrüň, indi galsyn o gürrüň ki men haýsy kitapdan aýdypdyryn, haýsy alymdan aýdypdyryn, ony inşallah geljekde-de men indiki sesi gowrak saňa çykaryp bererin. Oň asly gürrüň şa halal hemali. Ki gynansak-da sen şu gürrüňi düşünişmäni alyp gaçýarsyň. Ony aýtýan kebini ýaňy goýup bereýin. Sen ähli sünnetiň etigadynyň halafyny aýdyp otyň. Kitabyňy gelip düzüpdiň, Mebahisi muhimmi e'tigadi diýip. Haraplapdyň, ýykypdyň, dargadypdyň sen Maturidini şu gepiň bilen. Sen ähli sünnetiň gepi däl sen diýen zatlaň bu ýerde. Görýärsiňmi, adama näme bolup ýüzlenýär? Alla saňa towfyk bersin, musulman doganym, Abdulhalykyň kemaly. Gardaş, eger ferezen, seň şu aýtýan gepiň ýüzde-ýüz dogry-da bolsa, seň şu form adama ýüzlenmekden gardaş ahlagy taýdan-da dogry däl. Şon saňa sen ýani jogap berýän diýip duran adamyň sen ýalak okyýogly we senden hem göňde hem okyýogly. Tarap hafyzy Kuran, sen hafyzy Kuran däl. Tarap takassus fykhy hanefi okypdyr. Sen o zatlar okyýoňa, hop aga, ýalňyşmaýan ýok, hatmin käräk okyýoňda hiç ýalňyşmaýar diýen gürrüň-de ýok. Bolýar ki şägirt adama ustadynam bir zat açyklap bersin. Bu zatlar biziň inkarymyz ýok. Emma sen gelip şu forum ýüzlenmekligiň Aý ahlak taýdan dogrymy? Edep taýdan dogrymy? Hormat taýdan dogrymy? Okaýan ybaratdan dykgat edýärsiňizmi? Meni göze hokm etmeklik dogry däl diýýär, setde-setde şeýle. We ýenem edamede aýdýar, We bil jumle, la ýasihhu fiş-şerg, dogry däl şergde, an ýuhkeme, hukm edilmekligi ala ahad bir adama bi ennehu mu'minun we leýse bi muslim, şu adam mu'min musulman däl diýip. Aw muslimun we leýse bi mu'min. Ýa o adam musulman mu'min däl diýip höküm etme dogry däl. We la na'ni bi wahdetihima siwa hada. Ikisi bir diýmeden şundan başgany kast etmeýär. Okaýan ybaratyna dykgat edýärsiňizmi? Nenwede höküm etmeklik dogry däl diýýär, setde-setde şeýle. Şon bir adamy kelime-i şahadeteýn diline alypdyr, iňkisi içinden şony kabul etýämi ýa edenakmy, kalben şony kabul etýämi ýa edenakmy, muny Allatagaladan başga biljek ýok. Hom şo taýdan bir musulmany sen mu'min däl diýip höküm etmek dogry däl. Emma meň kitabymda getiren zadym, sen gynansak-da meň ybaratyň öňüni okaýaňak, ardyny okaýaňak, haýsy kitapdan getirenimi okaýaňak, açyklamasyny okaýaňak, şundan gelip birden jümläni alyp-da, Öz duýgyňy öňe sürüp-de adama şofaryň Hudaý saklasyn sen ýykypdyrsyň, dargadypdyrsyň diýip ýüzlenmekligiň munyň gardaş ne imany taýdan bir musulman doganyňa şeý diýmekligiň dogry, ne ahlagy taýdan dogry. Indi älekem açyk görüň ennel muslim kad ýekunu mu'minen fi ba'dil ahwal we la ýekunu mu'minen fi ba'diha diýýär. Bir adam bar musulman, musulman bola bola nagadar zady kabul etmän ýa şol öz aramyzda-da bar men muny kabul etmeýän diýýär. Sakgal burtdum bolmaly, men kabul etmeýän diýýär. Musulman musulmanlygyny, emma nagadar zatlary kalben kabul etmän ýerelde bar. Hudaý saklasyn bar, dilini alyp berelde bar. Dilini alsa Hudaý saklasyn küle dinden çykdygy bolýar kim ol. Emma kalben kabul etmäni basyryp berelde bar. Şoňa musulman diýilýär, emma şoň ýüreginden habarymyz ýok. Bilýäňmi? Ýüreginden habarymyz ýok bolanlygy derekli biz oňa mu'min nädip başarmaýarys. Gürrüň şoň üstüne. Bu çolaşyk gürrüň däl ýaly. Inşallah indiki jelesede men özümden şu okaýan ybaratlaryňa görä men marahym ýekan ýekan şony şa açyklamasyny bereýin. Alla kanagatyn kemaýyn musulman doganym sene ýene-de ganymat meň kitabymda ärebi ybaratlaryň düşünişmäni şeýle bir adama ýüzlenmekdigim bar. O hewillahyň tagsyry bar igdili. Olar şu men farsy ýazan zadym-da düşünişenak ýaly. Ine lekin men sahabe tefsiri Kabulydan Be gowly sahabe tefsiri Kabuly diýdim da men tak. Ýani nakly gowl bel mana edip dun. Tefsiri Kabulyň barypda şu ybarat ýok şu tada hany diýip aýtýar. Babajan bir farsy ýazypdyr näme men şu kitaby. Be gowly sahabe tefsiri Kabuly der tehte aýe falan falan şu form açyklap şoň aýdan kemini ýazamda şony barahym düşünişmäni ýok ýok gürrüňler orta okladylar bilýäň. Ola ýene ganymat diýeni. Başla, sen ýene ganymat arabyny düşünişmän dursuň diýeni. Ol ýan gynansak-da, farsyny sen düşünişmäni nagadar şübheler orta okladylar. Şo wagtda men haýyş etdim-ä men sizlerden. Diýdim, bäs, bäs elmi geliň oturyşaýlyň gürrüň edeýin diýdim. Milleti diýdim daran diýene oklamaýyn, böyle bir bäs-aý elmi muny umumy musulman düşünjek gürrüň dälmi diýdim. Bula ýene ganymat mundan agyrrak agyrrak gürrüňler bar diýmek gulak asmadyňyz-da hulasa şu forum şübheleri orta okladyňyz. Mejbur bolduk ýamaşlardan açyklamalary başlamakda. Allah bize towfyk bersin. Inşallah indiki jelese nesip bolsa şu Allah Tagalaň kemalyny şu öz bölek gürrüňlerini şu başdan getirip inşallah Tagala ilmi taýdan şoň etmekdigi dogry ýa dogry däl bolsa inşallah gürrüň ederis. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.